21-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň web saýtyna Türkmenistanly geý özü barada gurrun bermek we diskussiýa başlamak isleýär ady bilen Türkmenistanly bir LGBT jemgyýetiniň agzasy barada makala çap edildi. Bu makala okuyucularyň we dinleýijileriň arasynda giň seslenme döretdi. Eýsemdäp desturlaryň agylyk edýän Türkmen jemgyýetini LGBT jemgyýetiniň agzalaryna nähili çemeleşliýär. LGBT näme? LGBT jinsy gatnaşyk we gender kimligi bilen bagly gysgaltmadyr. Lesbi, ýagny jinsy taýdan aýarlary gyzyklanma duýýan aýal. Gay, jinsy taýdan erkeklere gyzyklanma duýýan erkek. Biseksual, jinsy taýdan iki jinsyň wekillerine de gyzyklanma duýýan adam. Transgender, ýagny özüni doglanmaky jinsynyň tersi, ýagny garşy jinsyň wekili hökmüni kabul edýän hemde fiziki taýdan jinsyny üýtgeden adam. Jinsy azyklar umumlukda LGBT jemgyýeti adlandyrylýar. Köp ýurtlarda şol sany Türkmenistanyny bu jemgyýetiň agzalaryna hem ýyl arasyna hem döwlet derejesinde çydamlylyk görkezilmeýär.